Mahym! Mahym! Öýdemiň gyýw? Mahym! Mahym! Mahym-a, barmyň gyýw? Gyýw, bu zatlary haçan aldyň? Şu gün aldym. Waý. Ýan goňşular aýlanaýyn diýip çykaýmanmy? Hersi bir zat alyn diýen bolup otyryn olar. Ho, Hojanýaz bar-a, o daýyň gelinine ullakan gyzyl ulaşyk alyp beräýipdir-dä. O Begdurdyň gelinine näme diýjek? Begdurdy brilliant gulak halka alyp berdi diýen bolup otyr-a barsaň. Ho, Çartoka bar-a, o daýyň monjugy kulony bilen alyp beräýipdir-dä. Gyz Guwançlara bardym ýaňy, Mahymyň ýanyna. Barsam kardinal, broşka, ýüzük düzüm-düzüm-dä. Bir häzir gelsin bakaly, bizem şolarça bolmasak göräýeris. Daway. Oý menem ýatadym-eý. Oý bary ýatyrma indi men irdim how irdim. Irdim how men irdim-ä indi how. Irdiňmi kakasy? Waý geldim bol şu motordan men irdim how halys indi. Ohow. Bu motoryň bar-a how. Bi depeniň bilenem ot alanok how depeniň bilenem ot alanok. O iteniň bilenem ot alanok. Bi zeýkeşiň bar-a o zeýkanalyň. Tümmeginden yşap goýberip gördüm. Şonda-da ot alanok how. Eý indi bar-a keýwany. Şuny bar-a göni zeýkanalyň içine goýberjek-eý. Men bizar boldum şu motordan ýadadym-ow haly. Indi men dynmadym-ow şu motordan dynmadym. Waý, kakasy beý diýmesene. O biziňki ýaly üç tekerli motorlar indi obalarda az-az-a. Aý, üç tekerli bolany bilen näme ganaty bolýamy-ow? Ow, ohow, şol ýaly üç tekerli motor bolandan-a how, tigirsiz motor süreniňem gowy, bizar boldum-ow o motordan men. Kakasy, Ho, Döwranda-da bar welin, oň motorynda ikisanyjak tigir baram masgara. Aý, näme bolsun, men-ä tigirsiz motor sürenimem gowy görýän-ow, şundan bizar boldum-ow, halys ýadadym-aý, ýadadym-ow. Kakasy, beý diýme, o biziň motorymyzyň üç tigeri bar-a. Aý, alaýdyň-aý üç tigeri bar diýip. Näme üç tigeri bolany bilen näme samolýotmy-aý onyň sen? Näme samolýotmy? Kakasy, oňa ýene ýekeje tigir daksak, maşyn bolýar-a ol dört tigerlije. Be! Şoňa bir tigir daksak maşyn bolýa, hä? Hawa. Şo nähili maşyn bolýar aýol bir nähili maşyn bolýar seredip göreli. Nähili maşyn bolýar şol? Däý şol maşyn bolýar, hä? Hawa. Eý sen kelläňi agyrtmaý. Kelläňi agyrtma. Şu wagt saňa iki sany ullakan şah daksak tohum sygyr bolýaňmy sen? Hä? Tohum sygyr bolýaňmy? Waý-eý, nätden şeýtsene. Motor seňki. Wiý, kakasy! Näme? Ho, çatyrykdaky Döwran bar-a. Hawa. O gelinine mikro alyp beräýipdir-dä. Mikraň näme-aý? Iň soňky çykan köýnek-dä. Bizem alaýal-a. Oý, alarys, näme alman ony, il alar. Onsoň ho, Süleýman bar. Oý, başlandy. Olam gelinine ýüzük alyp beripdir. Oý, ýürege düşüp. Onsoň o Bäşim bar, o daýyň uzyn lama palto alyp beräýipdir-dä Zöhre. Äý, indi çaý demläp. Merdan işan koza plaç alyp beripdir. Aman bar-a? Hawa, aýtsaman. O Çalaman bar-a seň ýanyňa gelýän. O daýyň hakytdan gaty ýaly galyp beräýipdir-ä. O neneň dözäýdikän-aý? Waý, kakasy dözüpdir. Senem dözüp goýber. Dö, dözjek. O dözjek bolma-ow, keýwany. Men bar-a bu poturadyň puluny bir alaýyn-a. Onsoň saňa neme alyp bererin-ä. Waý, şondan öň alyp beräý-ä. Nämeden öň? Poturadyň pulundan öň. A poturadyň pulundan öň-ow men motorymy oňardyp bilemok-aý walla. Nätdiň-aý ony? Motorymy oňardyp bilemok. Wiý, Gurban ýatdan çykypdyr-a. Ony bir ýerde goýup gaýtdyňmy? Ýok-la, olam gelnine bar-a. Kim Gurban-how? Gurban gandym. Hawa. Aýalyna kardinal alyp beräýipdir-ä. Kardinalyň näme-aý? Zynjyrly we. Aýtýan-a şolarda ol bet sygyr bar diý, olary alaýmaly hökman. O o zynjyrlap saklamasaň, o sygyr sakladar ýaly sygyr däl-ä ol. Ýok-la kakasy, aýalyna alyp beripdir zynjyry. Indi ol aýalynam zynjyrlap saklap ugrapmy? Waý, muňa zat düşündirip bolmaz-da. Waý, ana işik kakylýar, bir A kakylsa kakylyp gel. A kakylyp. Kellä ur. A kellä o kakyp durmadym. Mundan öň kakylyp girýärdim aý. Näme zybanak goýdummy men şo taý. Alaýdyň aý. Kaka. Kaka. Näme how, O näme? Gurbananyň Gurbananyň aýaly zynjyr üzülipdir. Waý! Hawa. Aýtdym a şo zyn. Näme galanymy? Hawa, wiý, salowmaleýkim. Waleýkim. Salowmaleýkim ýeňňe. Ýok, neme, Gurbananyň a Gurban sygyry boşapdyr-da, aýalynyň zynjyryny ýolup goýberipdir-da bärsinden. Bäý, bäý. Hawa, şol indi bally äkitmeli diýip ugrapdyrlar meni. Hawa. Bar kaka. Hawa, ýaňy neme, O guwaşa-da bardym welin olam guwaşyňam ýeli pyssarypdyr. Hawa. Gön daýaw mator bar diýip seň ýanyňa ugratdylar dary. Aha. Bar kaka. Soňra ol Balyk äkitmeli boljakka derrewräk gidäýmeseň-ä boljak ýaly. Ha, bardym. Bolýa derrew. Garaşdym azjyk baralyň dany. Bardym. Men onda gelýä diýäýeýin. Gelýä diýä, gelýä. Goý özüm şo taýda boljak kömek ederin men. Ha, bar, bar. Ýükleşen-dä. Bar, bar. Hany ýeňňe meniň. Arkam bar, barýan, barýan-ow. Bäý, bä. Iliň bagtlylygynaý. Geçen hepde how, oň o heleýini sygyr süzdi. Hä? Ýok, depdimi-aý? Depdi how geçen hepde. A bu günem süzüpdir. Bäý, iliň bagtlylygynaý. Il-ä dynaýýa. Aý, men dynmadym-a how, men dynmadym-a how. Dynmadym-a men senden, dynmadym. Waý, sen bir ýene gel öýe bakaly. Men saňa şeýle bir oýun görkezerin-ä. Keýwany. Näme? Haý, ýören motoryňa itişip görsene. Waý, dynmadym-a men mundan. Özümdenem dynmadym, motoryndanam.